Soňra Türkmen Amerikan işgörler hyzmatdaşlygy, ösüşiň täze mümkinçilikleri we geljegi atly işgörlük maslahaty geçirli. Oňa Türkmenistanyň hem-de Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet düzümleriniň ýol başlary, işgör toparlarynyň şol sany dünýä belli John Deere, General Electric, SpaceX, Oppenheimer Holding ýaly kompaniýalar bütün dünýä bankynyň halkara pul gazmasynyň wekilleri gatnaşdylar. Bu ýaqa netijeli dialog we özara hormat goýmak ýöreglerini esaslanýan iki taraplaryň sewda ykdysady gatnaşyklaryň ýygy-däli ösdürlýanynyň aýdyň sotnamasy boldy. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgörler geňeşiniň ýerine ýetirji direktory Eric Stewart maslahat açyp, iki ýordun hususy produktlarynyň arasyna gatnaşyklary pogtanylmak üçin wagtyň finalyna geçen netijeli gural hökmünde geňeşiň möhüm orny berledi. Hem-de bu platformany hassa işçiň ulanmaga çagyrdy. Çıkışlarda döwletimizin hemme taraplaryň berýän gollaw netijesinde ýurdumyzda döredilen amatly we ygtybarly maýa goýum ýagdaýy şeýlede Amerikan kompaniýalary üçin türkmen ykdysadynyň pudoklaryny asylýan ert uly mümkinçiliklerini tanıştyrly. Bir ýerde çykyş edenler öz gedeklerini Amerikan işgörleriniň okuny ösýän türkmen bazaryna gadaklanmalarynyň barha artýanyny bellep, olaryň Türkmenistanyň durmuş ykdysady maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine öňdawarjy tehnologiýalary, şeýlede innovasiýalary hem-de iň gowy dünýä tejribesini ornaşdyrmaga taýýardyklaryny tasdikladylar. Çıkışlarda ýurdumyzda hereket edýän bank maliýe mexanizmlary hem-de gazanylýan ykdysady üstünlikler milli pul gar siýasatynyň durmuşa geçirilişi bilen tanıştyrly. Bellen şäheri döwlet siýasatyna bank gulgamynyň işçiligini artdyrmak boýunça anyp barýan işlere möhüm ähmiýet berilýär. Bolsa, diňe bir maliýe ulgamly däl, eýsem ykdysadyýetimiziň ähli produktlaryna da öz täsirini ýetirýär. Bank gulgamynyň innowasion häsiýetli ösüşini öpüş etmek, halkara maliýe guramalary, sewitleýin ösüş banklary bilen halmatdaşlygy hassa giňertmek, ykdysady taýdan ähmiýetli produktlary garlaşdyrmagy kämilleşdirmek maksady bilen Awraýly halkara maliýe guramalary Fitch Ratings halkara rating agentligi bilen özleri behwetli hyzmatdaşlyk anyp barlýar. Şeýlede çykyşlarda ýalňyş energetika toplumyna hyzmatdaşlygyň ulak möhletleýin mümkinçilikleri, şol sany sewit energetika howpsuzlygyny ýokarlandyrmagy, eksport ugurlaryny diversifikasyalashdyrmagy we ýaşyl energetikany ösdürmäge gönükdirilen taslamalar bilen tanıştyrly. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary işgörler geňeşiniň alyp barýan işi pikirleşmelerin esasy meselelerinden biri boldy. Ma'lum bolýaly 2008-nji ýylda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyň başlangyjy esasyna döredilen bu geňeş uzak möhletleýin geljegini ýetlenip, iki taraplaryň ykdysady gatnaşyklary ösdürmegiň netijeli gural hökmünde özüni görkezdi. Onun çäklerine ýygy-däli geçirilýän duşçuklar we maslahatlar iki ýurdun döwlet düzümleriniň işgörler toparlarynyň arasyna gatnaşyklary pogtalandyrmaga, täze özara behwetli hyzmatdaşlygy ýoly goýmaga mümkinçilik töredýär. Ýalňyş energetika toplumyna hyzmatdaşlyk bilen baglykda taraplar degişli infrastrukturany döwra başdyrmak, ekologiýa taýdan arasda öňdawarjy tehnologiýalary ornaşdyrmak, şeýlede howanyň üýtgemegi boýunça ählimi gün tertibine laýyk gelýän Gaýtadan dikeldilen energetika ulgamyna işe hyzmatdaşlyk etmek bilen baglanşykly meseleleri aralyp maslahatlaşdylar. Maýa goýunmaram, geljegi uly ugurlaryň berdir. Maslahatyň dowamyna sewda ykdysady hyzmatdaşlyk mümkinçiliklerine garaly we ony doly durmuşa geçirmek üçin çemeleşmeler kesiplendi. Şundan soňky ýyllarda täze depine eýe bolan türkmen Amerikan gatnaşyklarynyň mundan meýlekde üstünlikli ösdüriljekdigini anam bildirli. Bundan başga da taraplar ýokary tehnologiýalar we sanylaşdyrmak, şol sany kiber howpsuzlygy, ara gatnaşyk we sany infrastruktura ulgamlaryna hyzmatdaşlyk işçiňleşdirmegiň möhümdigini bellediler. Şeýlede maslahatyň dowamyna türkmen işgörleriniň çykyşlaryna orun berildi. Çykyşlarda belenşýäli, her wagtda hususy podok ýurdumyň daşary ykdysady başlangyçlaryna işçiň gatnaşýar. Podok wekilleri durmuşa geçirilýän özgörtmelere münasip goşunyp goşýarlar. Amerikan kardeşler bilen pikirleşmelerin dowamyna türkmen işgörleri ýurdumyň döwlete daxalsy podanyň gazananlary hem-de maýa goýum mümkinçiliklerini tanıştyrdylar. Guruluşyk uguruna ýönetilýän türkmen hususy kompaniýalaryň ýurdumyzda amala aşyran iri infrastruktura taslamalaryny, önümçilik diskalaryny we döwrewap ýaşaýyş toplumlaryny gurmakda mümkinçilikleri hem-de gazanan tejribeleri barada durulyp geçildi.
Şunun bilen baglyqda çykyş edenler enjanlaryň mümkinçiligi we ýaşyl gurulşyk tehnologiýalary ornaşdyrmak ýaly ugurlarda Amerikan kompaniýalary bilen halmatdaşlygy türkmen tarapynyň galyqlanma bildirýäni beýan etdiler. Gaýtadan işleýän senat ulgamyna halmatdaşlyk meselelerim pikiraşmalaryň esasy ugurlaryň biri boldy. Hususan türkmen telekeçleri halkara standartlaryna laýyk gelýän ýokary hili adyk we dokma önümlerini öňermek, olaryň eksportyny artdyrmak we täze bazalara çykarmak, işgärleriň hüner derejesini ýokarlandyrmak boýunça halmatdaşlyk etmäge hemde tejribe alşmaga taýýardyklaryny aýtdylar. Türkmen telekeçleriniň çykyşlary Türkmenistanyň hususy podanyň dünýäniň öň dawarjy kompaniýalary bilen halmatdaşlygy hil taýdan täze derejeye çykarmaga taýýardygyna tasdiqlady. Arkadaly gahrman serdarymyň Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparyň şäherlerini Türkmenistanyň resmi wekilliginiň agzalary iki tarap bilen duşuklar geçirdiler. Duşuklarda öýdara bähwetli gatnaşyklary ösdürmäň iler tutulýan ugurlary araranyp maslahatlaşyldy. Taraplar siýasy diplomatik, sewda ykdysady ugurlarda öýdara gatnaşyklary aýratyn ünsbermek arkaly ýurtlaryň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmäň ugurlary boýunça pikirleşdiler. Bellen şäherli Türkmenistanyň alyp barýan daşary syýasy ugry hemişelik bir taraplyk ýörelgelerini esaslanýar. Daşary döwletler bilen halmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ýoly goýulmagy da hut şol ýörelgelerden ugranyp guralýar. Sewda ykdysady halmatdaşlyk Türkmen Amerikan gatnaşyklarynyň esasy ugurlarynyň biri bolup, durnukly we uzak möhletligiň häsiýeti eýeder. Munyň öýde halmatdaşlygyň bar bolan uly kuwatyny iş ýüzünde durmuşa geçirmek işlerine ýardym bermäge gönükdirlenler. Geçelen duşuklarda şeýreden maliýe ykdysadyýet, gurulşyk, senagat, energetika ulgamlaryna, şonuň ýaly sewda senagat idarasynyň ugur boýunça gatnaşyklary alyp barmagyň mümkinçiliklerine garaly. Türkmen tarapy ýurdumyň milli ykdysadyýety döwlet ýurwatlaşdyrmaga, kuwatly senagat düdümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen giň-gerin özgertmeleri amala aşyrmak bilen innovasiýalary, öňde barajy tehnologiýalary we daşary ýurtlaryň iň gowy tejribesini işen ornaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berýänligini nyklady. Şonuň bilen baglykda deň hukuklyk we öýdara bähwetlik ýörelgeleri esasyna guralýan netijeli Türkmen Amerikan hyzmatdaşlygyny pogtalandyrmak üçin giň mümkinçilikleriň açylýanyny bellenli. Amerikan tarapynyň wekilleriniň Türkmen kardeşleri bilen geçirilen iki tarap bilen duşuklaryň dowamyna degişli ugurlarda gatnaşyklary ösdürmek meseleleri arap maslahatlaşyldy. Bu orada ýoly goýulan işleriň häzirki ýagdaýyna we geljekki mümkinçiliklere garalmagy duşuklaryň esasy meseleleri boldy. Şonuň bilen baglykda noktaly ýaly taraplaryň degişli ugurlarda öýdara bähwetli gatnaşyklary mundan meýlekde ösdürip barha kämilleşdirmekleri üçin hemme mümkinçilikler iň esasy bolsa, bu işlere uly gyzyklanmalary bar. Türkmen tarapynyň wekilleri hormaty prezidenti bilen alyp barýan syýasatynyň esasy ugurlaryna laýyklykda soňky ýyllarda Türkmenistanyň önemçilik ulgamyna uly mesjerde döwlet hemde daşary ýurt maýalaryny goýmak bilen milli ykdysadyýatyň okuny ösmek üçin mäkan binýadyň döredelerini belediler. Duşuklar atnaşanlar ödegişli ugurlar boýunça halmatdaşlyk ösdürmek hemde bar bolan mümkinçilikleriň esasynda öýdara gyzyklanma bildirýän meseleler boýunça täze ugurlarda gatnaşyklary ýoly goýmak babatda bir näçe pikirleri aralyp maslahatlaşdylar. Duşuklaryň ahyryny gatnaşyklар iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň mundan meýlekde ösdüriljekdigini anlam bildirdiler.